Amanrat Golayda Germaniýanyň Max Planck Ornitologiýa institutunyň direktory professor Manfred Karp prezident Berdimuhammedow regiony guşlaryň gorulyp saklanmagy, köpelmegi üçin döreden şertler üçin syýlagyň sertifikatyny gowşurdy. Türkmen medeniýetiniň berýän habarlaryna görä, dogurdanam soňky ýyllarda regiony guşlaryň köpelmegi üçin gowy şertler döredilipdir. Eýdim, bu ýagdaý hakykatda nähil siz Balkan welaýatyna ýygydan saparda bolýarsyňyz. Dogurdanam guşlar köpelýärmi? Her näse gynanýarsam bolsa medeniýetde habar beriş terişdelerine edilýän gurrun bilen durmuş hakykaty bir-birine gabat gelen ok. Tersine regiony Alaýtada Kaspy deňziniň basseynine guşlaryň köpelmegi, olaryň gyşlamak üçin gelmegi barha agalýaby yerli halkynda gözüne juda iýilýän ýagdaý sebäbi şol deňiz ýakasynda ýaşaýan iýlat belli guşlaryň inni Türkmenistana gyşlamagy gelmegini besedelligini aýdýarlar. Şolaryň arasynda da bir dünýäde Pilimanga diýip atlanýan gyzyl gaz bar. Bu gyzyl gazym türkmençilikde bir keramatly, mukaddes kuşa gaplanyp, onu aglamak gadagan bir owadan gaz. Şoňa soňky 5-6 ýyl bäri Türkmen kenaryna Kaspy deňzine gyşlama gelen ok. Öň köpçüliklerin gyşlamagy gelýän gyzyl injik ýa-da hokkor diýen ýarak gazlara minni Türkmenistana gelmegini besedipdir. Beýle kuşlaryň da sany üzül kesil azally ýoksam bolmasa 10-15 ýyl bolan Türkmenistana gyşlamaga gelýän kuşlaryň sany juda kän bolar. Hatda Kaspy deňziniň basseynine sygman bereket etrabyny demir gazygyny näkir tebiý taýdan emeli kemale gelen köl bardy. Çokrokly wagtlanýan. Ine şu ýere da gyşlamaga gelýärdiler. Amanrat, bir guşlaryň gelmesiniň azalmagy ýa-da kesilmegi näme bilen bagly? Yerli ýaşaýjylar, ýaşullar bu ýagdaýy näme bilen düşünýärler? Kaspy deňziniň basseyniniň ekologiýasynyň barha hapalanýarlygy bilen düşünýärler. Sebäbi Kaspy deňziniň kenaryna ozalam 2 uly ýygy senagat kärhanalar bardy. Meselem Krasnovodsk Türkmen maşynyň neft gaýtadan işleýän zawody ýa bolmasa Garabowaz aýlagynyň ýakasyna Garabowaz sulfat kimiki kärhanasy bardy. Ýöne soňky döwürde şu zatlaryň sany gitdikçe köpelýär. Meselem bundan 4 ýyl çemesi wagt bolýar. Ýerli diýen ýerde her ýylda 7 milliard tebiğ gazy suplanýan zawod işläp başlady. Ýa-da bolmasa häzir şol Kaspy deňziniň gatgolaryny tebiğ gazydan plasma öňürýän ýene gaýry bir paratilen önümlerini öňürýän zawodlaryň ikisi urulyp dur. Hem de Garabowaz aýlagynyň kenaryna da bir giden kimiki kärhanalaryň gurulşy anyp barlýar. Şu zatlaryň kuşlaryň köpelmegine, olaryň köpçüliklerin gyşlamaga gelmegine uly ziýan berýär. Kuş bizden akylly ol hapa ýere gelen ok gurrun edýärler. Amanrat, onu bir kuşlaryň köpelýänligi baradaky faktyň daşary ýurtguramas tarapyndan tasdiklanmagy näme bilen bagly? Bir Türkmen hökümetiniň alyp barýan propagandasy bilen baglymy ýa başga bir sebäpler barmy bu ýerde? Esas sebäbi bir ýerde behwit bar. Şol daşary ýurtguramalar diýerlerimiziň köpsi Türkmenistana gelenlerine behwit arak gelýärler. Ikinji adam şol adamlaryň Türkmen habar berişlerine edilýän oýunlardan bir habar bolmagy mümkin. Meselem Türkmen telewizionyny Kaspynyň ýakasyna Garabowaz aýlagyna guşlaryň köpelşi, olaryň gyşlama geliş hakyna dokumental kino şekilli video süjetler bor. Hemdine Türkmen kenaryna şunça kuş geldi diýip aýdylýar. Ýöne şo görkezilýän sujetler ol Türkmenistanyň Kaspynyň kenaryna ýa bolmasa Garabowaz aýlagyna düşürilen suratlar däl. Dünýäniň başga ýerlerinde, deňiz köllerde düşürilen suratlar ol. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazar Manfred Karp bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz.